Зулейха Какаева – народная артистка Туркменистана. У нее 3 детей, которые сами нарядили елку. Высотой в 1,5 метра, установленная в квартире певицы «Зеленая красавица», искусственная. Муж Зулейхи Дурмуш также не остается в стороне. Он посещает рынки, покупая необходимые продукты и товары к Новому году. Подарки он уже купил заранее, они уже лежат под елкой. Они познакомились на работе, так как ее муж работает музыкантом. В этом году они отметили 15-ю годовщину брака. Menem şu toylu fırsatdan peydalanıp yetip gelýän 2024-nji täze ýyl bilen bütün türkmen halkymyzy, gahrman arkadaşlarymyzy, arkadaşly gahrman sevdarymyzy täze ýyl bayramy bilen gutlaýan 2024-nji täze ýylda hemme maşgalalarda awadançylyk bolsun, toylar köp bolsun. 2024-nji täze ýyl bilen hemme gutlaýan toylar toýlarsyň, täze ýylar gutly bolsun. Старшая дочь, которой 14 лет, попросила у Деда Мороза микрофон в подарок к Новому году, так как она, как ее мама, любит петь. Младшей дочери 9, и она написала письмо Деду Морозу, что хочет новый iPad. Сын певицы на год старше младшей. Он хочет футбольный мяч с подписью капитана команды ФК «Аркадак», чемпиона Туркменистана Арслан Мурата Аманова. В гости к ним пришла мать певицы с внучкой, племянницей певицы. У семьи главным блюдом на Новый год является плов. Türkmen palawy her bir bayramçylyklarda bedeg bolupdyr ya taçagyň bedegi. Ada çykyp şowragam bolupdyr palaw. Häzir özüňizem datyp görersiňiz. Şu bedeg tow etinden hawa. Kä halatda etden, goýunyň etinden, göläň etinden hem gowalýar ýöne çagalar towyň etinden gowaransyň. Towyň etinden taýarladym da. Çagalama ýetişdi, Hudaýa şükür çagalar kömek edýär. Ejem kömek edýär, ýoldaşym kömek edýär. Ýetip gelýän 2024-nji ýyl bütün türkmen halkymyz üçin, bütün dünýämiz üçin iň bir düşümli ýyllaryň biri bolsun. Täze ýyl bayram bilen bütün türkmen halkymyzy, gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy tüýsüremden gutlaýan, goýjanlar sag bolsun, belent başlar aman bolsun, ýurdumyz hemişe awat bolsun, asmanymyz parahat bolsun, parahat ýurda hemişe toý bolsun. Bizem şular ýaly ajaýyp palawlar bişirip, öz eserlenmez bilen, aýdymlanmaz bilen halkın göwünden turup duraly. Салаты традиционные – цезарь, винегрет, засоленные овощи. Национальное блюдо пишме гатлама тоже украшают праздничное застолье. Отец артистки каждый год пишет для своей дочери стихи на ее день рождения и Новый год, в которых он поздравляет дочь и ее семью. Ее отец тоже человек творчества, он увлекается поэзией. Täze ýyl taçagynyň başynda dedem bugün bizde mihmançylykda tawwalyň fiýlap geleniňizde bize goşulanyňyzy. Elbette Türkmeniň elmi dama ırımly da Türkmeniň özü bir gow ırımlary bar. Şu goňşokora bayramçylygy diýip ýörüýte bayramçylyklar amma biriniň öýüne mihmançylyga ýa mihman gelse bir taçaň hasam bedeg artýar da hasam gözelleşýär, has şowkun artýar. Men şu pursatdan peýdalanyp şeýle ajaýyp şertlere, ajaýyp mümkinçilikleri, şeýle ajaýyp toýlar toýlamagy ähli şertler döredip berýän gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza şu pursatdan öz maşgalamyzyň adyndan köp sag bolsun aýdýar. Janlar sag bolsun, belent başlar aman bolsun. Перед Новым годом Зулейха Какаева идет в гости к своей наставнице, героине Туркменистана, народному писателю и поэтессе Гузель Шагулыевой, чтобы поздравить ее с праздником. Гузель Шагулыева пишет стихи, все ее поэтические произведения, проникнутые горячей любовью к родине, обрели большую популярность у читателей, легли в основу многочисленных песен, которые исполняют популярные эстрадные вокалисты. И Зулейха Какаева – одна из тех самых исполнителей, кто очень часто пользуется произведениями поэтессы. Gahrmanymyz, halipamyz Göder Şagulyewna şu 2023-nji ýylda tede berilen bagtyň içinde bize iň täsir gallaran bar. Bize täsir gallardy, size näçe täsir bolup bilemizok. Türkmenistanyň gahrmany, bizim Türkmen halkymyzyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň ömrümiň manysynyň dowamaty kitabynyň içinde sizin keşfiňiziň yerleşmegi bizi diýsen begenlerdi. Sizde näçe täsir gallardy Göder halipa? Gahrman serdarymyzy töýmek ol halkyň köýüdür. Halkyny eýwermekdir. Halkyny ayamakdyr. Bize yaman kän zatlara öwredýäňiz, ünleýäňiz, watany nähili söýmeli, ene topragy nähili hormat tarpa goýmaly, ýurt baş tutanlary nähili söýmeli. Her sözüňizde ünleýäňiz. Biz nesip bolsa geljekde ýene öwrenir,
yeni ünnewleňi diňlär, yeni tiziň bilen aýdym işleşmek, netiwetden inniki ýyllara da düşümli ýyl bolsun. Şeýle bolsun menen dedimde taňa aýdymyl dünýäde ul üstünlikler arlyk edýär. Sag bolun. Dünýä ýetir täsirini. Mehermeňiň tämidligi ömrüň ýaly bolup gelir. Bäş kireme söz diýerim. Eginleriňdedir eren, ýollarma aýryp beren ömrüň ýaly bolup gelir. Ýyl boýunyň toýun toýlap, ýigit bakar peýler oýnap, sowulmasa ýaryn boýlap, döwrüň ýaly bolup gelir. Kämiliňdedir kowum, asar aňyrdandyr dogum, geleceğin beýbogul göwnüň ýaly bolup gelir. Düzün derejä ýetirilen çoňluk, bir giňlik getirilen, arsy döwleti göterilen oýun ýaly bolup gelir. Barly bolar, asly barly. Gollaryň dutarly tarly. Ikrarly hem ıgrarly, sözüň ýaly bolup gelir. Ömrüň ýaly bolup gelir. Döwrüň ýaly bolup gelir. Göwnüň ýaly bolup gelir. Arkadam, täze ýerim. Öwrüň ýaly bolup gelir. Men bu goş guýuny görmändim, täzemi ýa? Bu tüýs aýdyma laýyk ekenäbi. Ýokman aýdym eder. Ýetip bolsa. Şey, gahrman milletin lideri, arkadagly gahrman terdarymdy. Şon ýaly agryr ýerimdi, jerit ýerimdi. Täzil bilen gyryn gutlaýan täzil näme? Diňe gowluk getirsin, çoğulluk getirsin, sağlık getirsin, salamat getirsin. Milletin lideri arkadağımızın sizi söhbeti, son ýaly sygyra goýýan hormaty ýene şu derejede getirenligine men şu ýerde ýatlamaly. Midemer binaların peýman agtawary, pehm paýhat ummany, altynly, prawy. Ulu bağ tatav edýär onu. Nama. Yeni devirgedek milletin lideri, arkadağly gahrman terdarymyň ömrüň uzak bolmaly. Alyp barýan dünýe äkbiýetli, ýurt äkbiýetli işleriniň dine ulwaşlyklara ýetlenmegi arzuw edýär. Türkmeniň döwletli odaklaryna da, son ýaly watanymyza da, külli adamyň içinde ulwaşlyk arzuw edýär. Täze eliniz gutly bolsun.